Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fermaş ettir. El-ulemâ'u umanâ'ur rusuli ala ibadillahi ma lem yukhalitus sultana. فإذا فعلوا ذلك فقد خانوا الرسل فاحذروهم واعتزلوهم. Yani ulemalar peygamberlerin amanatdar adamlarıdır Hudaý Taalanyň bendelerde. Madami ki padişah we döwlete gatışmasalar, her wagtda padişah we döwlete goşulsalar, peygamberlere hyýanat etdiler. Biz şu hili ulemalardan gorkun we daş bolun. Musulman dogullar, ulema-i ki öz wezifesini bitirmäni, almany terk edip, hawzasyny terk edip, yani döwlete goşulsa, siyasata goşulsa, ol ulema biziň dinimize we mezhebimize ziýan berýän ulemadyr. Şu hili ulemalardan habardar bolaýlyň. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.